Giç ýagşy kärdeşler hoş geldiňiz. Esenlikler. Gowy diýli. Umyt hoş geldiň. Ýene. Şu günem biz seni bir agyrlaly diýdik haçandan bäri ara bir ara gelip gürrüňdeşlik edip göremzok. Şeýle bir temamyz bar, begler, kärdeşler. Ýurduň içinden käwagt daşyndan mediada halk öz derdini aýdýar-da, ýöne şeýle derdini aýtma şekili bar. Häzirki kanunsyz gelen häkimiýet başyna kanunsyz gelen terror topara ýüzlenýärler-de. Ýagny her tüýsli atlar bar bilýänsiňiz, şeýle beýle beýle. Ine meniň öýüm alyndy, ine meniň goňşym mellegime geçdi, ýa jaýymy ykjak bolup durlar, garşylygynda doganym bilen aram bozuldy. Ine käbir zenan maşgalalarymyz ulag aralarynda mülk nemesi dawasy çykýar. Şonuň ýaly indi şoň üstünde bir durup geçsek-de indi her bir bilýänlerimiz indi şolar diýip aýtsak, indi bilmeýänlerimiz, ýagny öz derdini aýtmaýanlarymyz ýüzlerçedir. Bilşimiz ýaly Türkmenistan ýurdy ýurdunda ýagny hukuk nemesi ýok-da, ýagny konstitusion gurluş ýok. Onsoň şolaryň şeýle aýtmasy şeýdip ýüzlenmesi, halka ýüzlenmesi ýa-da ýaňky kanunsyz gelen häkimiýet başyndakylara ýüzlenmeleri dogrumy ýa-da şu hakda bir öz pikirleriňizi, düşünjeleriňizi aýtsaňyz her kimiň bir nemesi bu hakda düşünjesi bardyr, onsoň halkymyz bilen paýlaşsak kim söz almakçy bolsa Eliňizi galdyrýaňyzmy ýa başlaberýäňizmi? Mümkinçilik boldugyndan. Umyt beg, buyur, söz sizden. Sag boluň Merdan beg söz bereniňize. Indi şu soraglaryňyza gelip geçsek, gaty gyzykly bu mesele. Bu zatlary dile getirilmesi halkymyz tarapyndan gaty gowy. Halk bilen paýlaşylmagam gowy. Ýöne bunu häzirki jenaýatçy hökümete aýdylyp, ýüzlenip aýdylma bu gaty ýalňyş. Bu nämesi ýalňyş? Munuň hem öz düşünişim boýunça subutnamalaryny getireýin. Şu arz-şikaýat halkyň sorunlaryny, sorunlary bilen şu häzirki jenaýatçy topara ýetmegi üçin zaten öňüne haýatlar goýlanda şu öz öz problemasy bilen özi başagaý bolup ýöresin diýip öz zatlaryny zaten öňüne böwet edip goýupdyrlar. Indi meniň şu taýda halkymyza edýän etmek isleýän çagyryşymyz barda. Biziň hem ine gurujy mejlisimiz bar, Milli halas ediş komitetimiz bar, habar kanallarymyz bar. Şu arz-şikaýatlaryňyzy biziň kanallarymyza, bir döwletiň altyapysy bar bizde. Şu habarlaryňyzy biziň kanallarymyza ýetirseňiz bu meseleler has çalt hem düýpli çözüler. Şuny aýdyp geçeýin diýdim häzirlikçe Merdan beg. Bolýar sag bol. Parahat kardeş buyur. Salam Oguz ili hormatly kardeşler. Sag boluň sözleriňiz üçin Merdan Merdan bey. Dogry aýdýar Umyt bey. Bu kemçilikleriňizi, arz-şikaýatlaryňyzy sosial mediada, internetde diýlen türkmençe internet bolýar, internetde diýilýär-de indi halk arasyndaky sözi. Hökman şoňa goýmaly. Arz-şikaýatyny sizden mähriban watandaşlar, Türkmenistan watandaşlary, ildeşlerimiz, sizi jenaýat hökümet hiç hili goranok. Näçe gezek öň ýaşulularymyzam aýtdy bu sözleri. Özüňizem görüp dursuňyz. Siz Türkmenistan halky gerek däl. Adam gerek däl şu ýeriň üstündäki. Onuň täze kanunam ýöremeýär, adalatyňam ýöremeýär. Adalat ýörejek bolsa, ýörejek bolsa, adalat boljak bolsa kanun çykaryjy gurama aýratyn özbaşdak garaşsyz işlemeli. Ýerine ýetiriji bir garaşsyz aýratyn özbaşdak işlemeli. Hiç kim, hiç gurama dahylsyz, boýun egmesiz, garaşsyz bolmaly. Kazyýet. Garaşsyz bolmaly. Ol ejem eken, o kakam eken, doganym eken, jigim eken, ýa obadaşym eken bolanok. Bu üç guralyň içi, üç e, guramaň içinde garyndaşym eken, doganym eken diýip dözmezçilik diýen zat bolmaly däl. Ol adamlar şol üç gurama garaşsyz iş, e, garaşsyz işläp bilmese kanun ýok. Şu wagt nähili Türkmenistan? Üçüsem bir adam elinde. Ol diýmek näme diýmek? Üç gurama özbaşdak işleýän bir adamyň eline geçse, ol kanun, kada, kanun, adalat halka garşy işläp başlaýandyr. Halka garşydyr. Diňe şol diýen adamyň keýpine görä, keýpi kärä bir karar berer, gaharynyka bir karar berer. Ine şo bolar. Oýunjak bolarsyň, oýunjak. Bir wagtky patyşalyk döwrüne barýar bu. Ady goýulmadyk, ady goýulmadyk soltanat bu häzir. Hiç kim oňa towugyny sok diýen ýok. Diýenem ana kanun çykaryjy öz eliňiz bilen öz türkmenimiz bilen özümizi ýok edýärler. Ynanýaňyzmy? Görüp bilýäňizmi? Häzir adalat bar bolsa, kanun bar bolsa, bu Aşgabatda näçe adamyň jaýy ýykyldy, öýi ýykyldy, öýsüz galdy. Islegine görä hereket edýär. E men gara maşyn söýemok, reňkli maşyn söýemok. Jaýlarymyzam ak, ak. Maşynlaram ak bolsun diýýär-de keýpine görä. Ol reňkini öwürmäne halkda ýagdaý barmy? Ýa özüňde maşyn çykarýan zawodyň barmy? Oňa ýagdaýyň bolsa mugt maşyn paýla, ak maşyn paýla. Gara maşynyňyzy münüň, münmäň, potrada oturan çöpe münüň diýdänim, oňalyk adalat bolýan bolsa. Şol adalat üç guramaň bir adam eline geçende halka garşy işläp başlandygyny kanun gar halk kanun halka garşy işläp başlanynda şoňa şoňalyk bolýandyr. Häzir näme etseňiz ediň, siz günäkärsiňiz. Halk günäkärdir. Ýurt daşyna çykjak bolsaňam, işe girjek bolsaň, hiç ýerde siziň sözüňiz sözüňiz geçersizdir. Watandaşlar. Sebäbi siz gerek däl, siz size garşy, hökümet size garşy. Konstitusiýa size garşy işleýär. Häzirlikçe şulary aýdaýyn, soňra indi üstüni ýetirin. Bolýar, sag bol. Myrat kardeş. Oguzhan kardeş söz senden. Sag boluň söz bereniňiz üçin. Salam eziz kardeşler. Ýurtdaşlar salam. Dogry belläp geçdiňiz da şu wagt her ýerden TikTokda şikaýat edýärler-de öýüm elimden alyndy, jaýym elimden aldylar ýa-da doganyma berdim, oňam indi çagalary elimden aljak bolýarlar. Aslynda munuň bar-a, toprak seniňki bolmadygy üçin bolunýan zatlar bular. Ine 94-nji ýyllarda, 93, 92-nji ýyllarda suw, ýer reformalary geçirildi. Sapar aga dagy geçirdi, Sapar Yklymow dagy. Ýöne halk şunuň yzyny alyp göteribilmediler. Äkidibilmediler. Halkam garşy çykdylar. Garşy çykany üçinem ine şu duruma geldik biz. Biz indi şuny 30 ýyldan soň täzeden etjek bolup ýörüs. Sen Aşgabatda näçe jaýlar ýykyldy. Seniň buldozer geläýinçä seniňki o jaý. Öý seniňkidir. Dä toprak seňki bolmadygy üçin bolýar şi. Näme üçin şo wagt şol ýer reformasyny ýatyrdylar? Halkyň baýamagyny islemeýärler. Halk baý bolsa özgür bolar. Hiç kime boýun egmez. Boýun egmedik halkam bu hökümede gerek däl. Bulara boýun egýän adamlar gerek. Dä öz diýdimzorlugyny sürdüribilmezler. Biziň ata-babalarymyzyň elinden alnan topraklar. Çüýrük sistemany hälä ýöredip gelýärler. Ors gitdi, ama gidipdir-de, ýöne sistemasyny goýup gidipdir. Biz şuny aňlamandyrys. Şuňa düşünmändiris biz. Şo sistema, çüýrük sistemany hälä ýöretmäne çalyşýarlar. Ýöränok ol ýöne halky gorkuzýarlar. Halkam garşysyndaky kimligini bilmän gorkýar. Ýogsa olar halkdan gorkýar. Halkam olardan gorkýar. Aslynda gorkar ýaly zat ýok. Sen dogryňy aýtdyň üçin näme üçin gorkjak? Sen dogry zatlar aýdýaň. Sebäbi seň gelejegiň ýok. Häzir şu ýerde Türkmenistandan işläp ýören bir giden watandaşlarymyz bar. Şularyň häzir ýurda barsa hiç birisine-de pensiýa berilmejek. Nirden aljak bular pensiýany? Bularyň gelejegi ýok. Nesilimiziň hem gelejegi ýok, çagalaryň hem gelejegi ýok. Döwletiň hem ýok. Watan hem elden gidip barýar. Birazjyk halkymyz bu zatlara düşünmesi gerek. Aý maňa degmedik ýylan müň ýaşasyn. Saňa degmedik ýylan bu gün degmese ertir saňa deger o ýylan. O ýylan hemme kişini ýuwudyp gelýär. 30 ýyldan bäri ýuwudyp gelip otyr. Bir giden adamlar türmeden geçirdiler. Bigünäje zat. Bigünä giden oglanlar bar. Sebäbi bular şol diýdimzorlugyny sürdürmek üçin edýärler. Muňa-da halkymyz düşünmesi gerekdir. Bolýar sag boluň. Üstüni ýetirin. Bolýar sag bol. Aziz kardeş, buyur söz senden. Sag boluň. Indi temamyz Türkmenistanda kanun barmy ýok diýen neme bar-da temamyzyň ady. Türkmenistanda kanun ýokdur. Indi neme etmemiz, adyny dogry goýmagymyz gerekli hakykatdan hem. Sebäbi başdan ýalňyş goýsak, soň ýalňyş gitýär. Ýagny Türkmenistanyň içinde elinden emlägini aldyranlar ýa-da haksyzlyga neme edenler, ugranlar diýeýin. Hemmesem Arkadagymyz ýa-da adalat ýagny gys gysylan wagty başy dara düşende gidip adalat gözlenýär-de. Aslynda oň ýaly bolmaly däl. Başyň dara düşmedik wagtam sen nämäň nämeligini gyzyklanyp durmagyň gereklimikä diýen ýagny. Onuň üçin hem başdan ýurt mana häzir Oguzhan kardeşim aýdyp geçdi, ýurt ýok bizde, ýurdy täzeden gurmaly, gurandan soň eýe bolma duýgusy bolýar-da adamda ondan soň. Soň öz özüň guranyň üçin soň has gowy seretýäň diýeýin. Munda neme bilen mysal berip bileris? Türkmenistanda hökümet işleri bardyr, bir de şahsy kärhanalary bardyr. Biriniň magazyny diýeýin ýa-da dükany. Ikisiniň tapawudyny şo şo ýerden hem neme edip bileris. Ýagny hökümetde işleýän aýlygyny alýar gaýdýar ýa-da bir zatlar alyp gaýtsa peýda özüne. Öz e, dükany bolan başgaça ýagny düşündiňiz aýtjak bolýanymy. Indi e, Türkmenistanda şu wagt kanun ýok, ýagny kanunyň ýoklugyny şu wagtky haly gör, görnüp dur. Şu wagt şu wagtky halyny görseň ýoklugyny belli edýär. Indi kanun bolanda nälik bolýar diýip sorag çykýar-da. Kanun bolanda e, adamlar owa başyna bir iş gelende indi näme ederkäm ýa-da indi tanyş tapyp bolmazmyka şunu 5 manat berip 10 manat berip üstüni ýapyp bolmazmyka diýip pikir etmeli däl adamlar ýagny. Başyň dara düşende kanun bar. Kanun Oňa deň hemme kim üçin. Ulusyndan kiçisine, baýyna, garybyna, akyllysyna, akylsyzyna diýeýin. Şol ýurduň içinde watandaşy boldugyň müddetçe seniň kanun hemme kim üçin deň bolmaly. Her kime dogry deň işlemesi gerekli. Bir adam üçin işlemeýän bolsa diýmek ýokdur. Aý bozulypdyr däl. Kanun bozulýan bir zat däl ýani böyle. Ýa işle ýa işlänok. Çürt kesik bolmasy gerekli. E, şunlar aýdan häzirlikçe sag boluň. Mhm, bolýar sag boluň. Arslan kardeş buýur. Sag boluň. Esenlikler ildeşler, kärdeşler. Ýerlikli bir tema. Indi serediň şu taýda biziň kän ildeşlerimize şoň ýaly ýüz tutdurylýarda. Şolaryň özünden sorasaň, meselem ildeşlerimiziň, sen özüňden bilipmi şoňa ýüz tutduň ýaňky goşa dyrnak içinde prezidentde-de. Ýa-da saňa biri maslahat berdimi diýseň, elbetde maslahat berendirler. Indi näme üçin maslahat berediler? Şo güýçli edip görkezmek üçin-de. Muny kän aýdyldy bu zat. Indi ildeşlerimizden sorasym geledi. Näçe ýyldan beri ýüz tutdurylýar prezident diýlen adamlara? Biriňiziň problemaňyz çözüldi diýip eşitdiňizmi? Näçe ýyldan bäri ýüz tutduryldy. Emma bir ildeşimiz gelip meniň problemam çözüldi diýenini men eşidem ýok şoňa ýüz tutup şolara-da. Bu bu taýlara bir çuňňurrak bir girip seretmegimiz ýa düşünmegimiz gerek ildeşler. Biziň ýaňky kärdeşlerimiň aýdyp geçişi ýaly kanun bolan bolsa o adamlara ýüz tutmak gerek däl birinjiden. Kanun bolmasy üçinem biz ilki bilen döwlet ýagny döwletimizi gurmagymyz gerek. Biz döwletimizi gurmaýanymyz üçin ýagny döwlet sistemamyzy halk bolup özümiz gurmadygymyz üçin ýagny jaýymyzy hem elimizden alarlar, ýüz tutdurarlar yzyndan olara. Başga bir maýdajyk süýjejik bir problemalarda şoňa ýüz tutdurýarlar. Şeýdip ýagny bizi kanunsyzlykda ýaşatmaya dowam etdirýärler we biziň nesillerimizi hem şu kanunsyzlyga uýgunlaşdyryp, öwrenişdirip, şonuň içinde ýaşamasyna ugrukdyrylýar-da. Bu zatlar asyl döwlet gurlan bolsa, döwlet sistemasy. Bu işler munuň ýaly ýöremezdi. Döwlet sistemasy diýjek ki, meni guran Bu halk, meni bu guran sistemany, bu guran halky men näme üçin kemsideýin ýa öýüni elinden alaýyn, jaýyny elinden alaýyn, durkany diýip, ýaňky jansyz zat-da bu döwlet sistemasy. Şonuň ýaly işleýär-de, ýaňky hiç kimi watandaşyny ýa ildeşini diýjegim, öýüni elinden almaly, jaýyny almaly elinden diýen kanunsyzlyklara we jenaýatlara ugrukdyrmady. Bizde diýýänki döwlet sistemamyz ýokdy. Şonuň üçin elimizden öýümizi hem alarlar, ýurdumyzdan hem çykaryp kowarlar, maşgalamyzy hem bozarlar. Garaz aklyna gelen näme bar bolsa şony edýärler bular. Indi bärde ýene bir zat barda, ine Merdan Muhammedow kärdeşimiz şo döwlet sistemasyny guraly diýip kän nemeler etdi, işler alyp bardy-da. Indi şo ildeşimizi goldaýan halkymyz bar elbetde, emma sany az. Şoňa kömege ne kömege geldi biziň halkymyz, ne-de goşant goşdy şo edilen işlere. O ne-de bir dollarjyk bolsa-da ýa bir manat bolsa-da goşant goşmady biziň ildeşlerimiz-de. Gepiň gysgasy şu, ýagny döwlet sistemasyny gurjak bolan şahslara-da halkymyz ne el uzatdy, ne goşant goşdy, ne-de bir dönüklerimiz, ýagny dönükliginden elini çekdi. Ýagny hem ýurdumyza, hem halkymyza, hem öz nesillerine dönüklik edip otyrlar-da. Ertir birigün şu häzirki režimi gorap ýören adamlaryň ellerinden hem öýlerini aladylar, ýene neme ederler, her zat ederler gepiň gysgasy. Şulary goşaýyn dedim. Sag boluň söz bereniňiz üçin. Bolýar, sag bol. Parahat kardeş, buýur. Sag boluň söz bereniňize, Merdan bey. Bu Arslan bey gaty gowy zatlar aýdyp geçdi şu wagt. Menem gollaýan, üstüne birazjyk getireýin. Şu Türkmenistanyň edil şu wagtky durmuşynda, durumynda hiç adalatyň, kanunyň işleme şansy ýok. Hiç işlemez. Muňa işlemek mümkin däl. Işletjek bolsaň işläp bilmeýänini. O düýpli çökdi, dagady ol. Bu taýda ýurt, döwlet ýok o taýda. Döwlet, hökümet hiç neme ýok o taýda. Hiç kim gerek däl. Ýokarda oturan adamlara iyi gürlemänem bilenok olara. Iki sözüň başyny çatyp bilenoklar. Erkin garaşsa düşünip bilenokda. Hä şolara halkyň öňüne çykyp bir 20 minut gepläp ber öz diliň bilen diýseň kagyzsyz. Gürläbem bilmeýär. Dili diline çolaşyp näme diýenini bilmän durar. Ýa bir talyba, okuwçy, žurnaliste sorag jogaba çykarsaň, haýsy bolsa, prezident ýa beýleki ministr däl, haýsam bolsa jogap berip bilmez. Şo derejede halky jahyl goýdular, ylymsyz, bilimsiz goýdular. Bir milleti ýok etmek üçin, bir milleti ýok etmek üçin atom bombasyna gerek ýok. Ylymny, ahlagy ni ýok etseň, bu milletiň öz-özünden ýok bolup gidýär. Ne biziň özümiz Türkmenistan şo mysal, birinji mysal Türkmenistan. Kim halk barmy içinde? Çagalar. Işe görýän, iş başarjy, işe iş iş guru iş e, işçi bölümi ýurt daşynda. 60-70 prosenti. Ol daş ýurda okuwa diýip gidenler hem bahana işlemäne gidýärler. Ýaş gyzlar, ýaş oglanlar. Oňa döwlet bar bolsa, kanun, adalat kanuny bar bolsa, şu wagt Rossiýada Stawropol şäherinde türkmen talyplaryny okuwyndan çykaryp kowup goýberdiler. Pulunam bermän, dokumentinem bermän. Näme üçin beýtdiler? Başga şähere perewod perewod edip bolanokmy? Daže ony aýdýar, konsul biziň jaňymyzdan alanok diýýär. Sen ýöne talyplar daşary ýurt talyplary diýýäň. Türkmenistanyň öz içinde hiç kim hiç kim adam adam diňlänok. Türkmenistan içinde kim köp pul ogurlamajak? Sözüň diňlenilenok. Zat iş sorap barsaň tanşyň barmy? Tanyş näme gerek o işlejek men işlejek diýýäň ol tanyş gerek. Näme üçin tanyş gerek? Pul 5 manat wizýatka para pul. Pul almaly senden. Iş ba, iş ba, ýöne senden pul almaly. Mugt alasy gelenok seni. Bu zatlary gowy düzgüne sokmuşlar, aýarlamyşlar. Gitdigiçe-de beterleşýär. Bu täze Türkmenistan gurulmasa, kanunam işlemez, döwletiňem bolmaz, hökümetiňem bolmaz. Hiç zadyňam bolmaz, adamam galmaz. Özem öz elimiz ile edýärler şony. Öz türkmenimiz ile türkmenimizi ýok edýärler. Egni pagonlylar, ors pagonlylar. Siz orsa gulluk edýänsiňiz. Turbany gurulýansyňyz siz. Halky gorýan dälsiňiz. Aslyýetinde halky goramaly. Halk gorkmaly däldir, halk döşüni ýakyp açyp ýaşamalydyr. Niräk baranda açyk ary erkin gürläp bilmelidir. Etli näçe adamlar siz ýaly pagonly ministrler Müllükow, Turanberdiýew, Gurbanbibi şolara görüň, ana halky hökümete ýaranjak bolup ýalakalyk edip Nä dogrusyna dogry, nä dogrusyna dogry diýip, nä dogry diýip bilmän gollan adamlar nädip ýör häzir? Siz hem şolaryň biri boljaksyňyz. Ýoldaş poliseýler, poliseýler, prokurorlar, MHM işgärleri. Gezek geçemje-de gelip durandyr. Hökümet ýok ýerde hiç kimiňiziň, hiç kimiňiziň durmuş şansyňyz ýokdur. Bu gün bolmasa ertir ýok bolarsyňyz. Özem öz eliňiz bilen. Ýanyndaky dostuňyz bar häzir. Size yzyňyza basyp gelýän orunbasaryňyz. Ana şolar ýok etjekdir sizi. Şolar buýrugy bilen basjakdyrlar. Sizi başga ýurtdan gelip, Orsýetden gelip ýa Ýewropadan gelip basmazlar. Özi çaý içip, nahar iýen adamlaryňyz ýok etjekdir. Öz dostuňyz. Yzyňyza basyp gelýän. Bir gözi bir basgaç aşakdakylar sizi basjakdyr. Unutmaň muny. Öňdäki, öňki, bu şundan öňdäkiler hem şeýdendirler, sizden öňdäkiler, siz hem şeýtjekdirler. Hmm. Sag boluň. Muny aýtjaklarym şu, ýene üstüne ýetirin, watandaşlar. Bolýar, sag bol. Aziz kardeş, buyur söz sende. Indi nämäni aýtjakdym daýaň. Kanun ýok diýdik daýaňy. Eee, kanun ýok ýerde hiç bir tarapam ýa häzir aýdyp geçdi bana Parahat. Hiç bir tarap üçin hem gowy däl. Ýani şu wagtky terror topar diýeýin, terror toparyň Sapar aga aýdyp geçdi, hawa. Şu wagtky ýagdaýyndan-da gowy ýaşap bilme, ýagny eger amajyňyz, maksadyňyz gowy ýaşamak diýeýin-de. Indi men-ä şoň ýalyrak görýän-de, näme üçin edýärler bilemok. Özlerine sorasaň sesleri çykanok. Eger gowy ýaşamak nemäňiz, algyňyz şu bolsa, kanun bolan wagty mundan-da gowy ýaşap bilýäňiz. Biram hiç kim gorky-ürki içinde däl ýagny. Haçan gelerkä maňa gezek diýip gorkmana gerek ýok. Rahat ýaşap bilýäňiz-de. Indi her kimiňem bir sanak ömri bar. Her kim bir gezek dünýä gelýär. Mende sorag döreýär-de, men näme üçin bunlaryň ýagny kellesini işledip bilmeýänleriň diýeýin, ýalňyşlaryna men neme etmeli, taýmaly ýa-da men zyýanyny çekmeli, näme üçin? Ýagny munuň sebäbini biri düşündirip berse maňa. Näme sebäpden ýa-da ýaňy Arslan ildeşim aýdyp geçdi. Muhammet neme Merdan kärdeşimiz bar şu an terror topar tarapyndan gaçyrylyp alyp gidilen kemine. Şoň näme günäsi bar? Ýa-da näme edipdir? Biri çykyp açyklap biljekmi şony? Näme sebäpden? Näme üçin aýtmaly däl? Näme üçin erkin geplemeli däl biz? Munuň sebäbi barmy? Ýa-da siziň güýç tany nemäňiz, algyňyz nememi? Kim güýçli bolsa şol söz berýär. Onda bizem güýçlüräk bolup, ne bilim, sizden güýçli bolup şomy ýany, bilemok, ýani biri muny aýdyp berse, ýani terror topardan, garşy tarapdan bir dillenseler ýa-da näme niýetleri bar bolsa aýtsalar bize. Bizim şuňa niýetimiz bar, sizi şeýdip saklamak isleýäs. Çykyp bir aýtsyn ýani bir adam nemesi bardyr ýani, sözi bardyr. Dogry etseňem, ýalňyş etseňem bir lewiz diýen bir zat bardyr. Hawa, edýän işiniň arkasynda durýan bar bolsa, bir çykyp bize aýdyp bersinler. Näme sebäpden şuny edip otyrlar? Sessiz sessiz böyle nirä çenli giderkä bu? Häzirlikçe şuny aýdaýyn, sag boluň. Sag bol. Sag bol. Baýramgeldi kardeş, söz senden. Buyur. Sag boluň kardeşler, salam watandaşlar. Mhm. Tema o temany başlaňyz da onsoň. Geçip bolýan bu problema Türkmenistanyň ýüzlerçe problemalaryndan biri bolup durýar da. Diýjek bolýan bu ekrana çykarmaklar gowy zat ýöne ýalňyş ýerlere ýapyşýarlar da. Men düşünjäm boýunça uly ekrana çykyp halka ýüzlenip halky oýandyrmak üçin bu gün meň başyma geldi, ertir siziň başyňyza geljek. Näme üçin beýle bolýar? Halka ýüzlenip halky arkasynda tutup jenaýatkär hökümetden talap etmelimika diýip düşünýän men. Bu temada bu meseläni çözjek bolsa çözmegiň usuly şeýlemika diýip pikir edýän. Hmm. Bolýar sag boluň häzir. Bolýar sag. Oguzhan kardeş söz senden. Sag bol söz bereniň üçin. Hukuk ýok diýýäňizde, adalat ýok diýýän. Hukugy goramaly adamlaryň özleri hukugy bozup ýörlerde. E şindi ýurduň daşyna çykyp gelýän o aeroporta gelýäň, ýurduň daşyna çykmak üçin bol seni soýup sogana çöwürýärler. Bilýäňmi, eliňdäki puluňy alyp galýarlar. Hakyky seni goramaly adamlaryň özleri edýär şuny. Näme haky barmy olaň şeýle almana? Aslynda şol kanun, hukuk işläp duranda şolar şoňa daže eliňdäki telefonyňa däl, saňa gyşyk bile seredibilmäge haky ýok. Sebäbi şolara hiç zat diýilmejegini, hä şoňa prokuroram hiç birisi hiç zat diýmejegini bilip edýärler şony. Hä ýok, olaň hökümediňem özüniň hoşuna gidýär şol. Hä halky ezmek, halka gorky salmak, kanuny çeýnemek bulaň işine gelýär. Sebäbi özleri kanun gorap, kanuny özleri bozýarlar. Onuň üçin hem bulaň iň agyr jeza näme bolsa şony bermelidir. Bular entek bilemok nähili bu halkyň öňünde nähili jogap berjekler. Bermeli borlar ýöne. Hawa, olam bar o taraba. Ýa sen ýurt dagady, pytratdylar. Öz elleri bilen pytratdylar. Bir söz bar-a, eliň bilen edeniňi egniň bilen çekersiň diýip. Adalat nirede bolsa bir wagt dikelýändir. Dikeljegem görnüp dur. Sebäbi bularyň iň ýalňyşan ýeri Nyýazow gabap saklady. Bu Berdimuhamedowlerem açyk sakladylar. Ýurduň daşyna çykaryp kowdular. Gelmez diýip düşündiler. Amma indi halk oýandy. Halk oýandy, gözi açyldy, gördüler, bärde hemme zady öwrendiler. Bularam indi öz ýurdunda şony isleýärler. Hemmämizem şony isleýäs. Kanunyň işlänini, elimizdäki malymyz, mülkümiz hiç kim elimizden almaz ýaly, rahatça gürläbilerimiz ýaly, azat, erkin bolarymyz ýaly. Näme üçin biz olara aýlyk töläp, ýene biz olardan gorkmaly? Bizde bizler töleýäs olara aýlygy. Ýa olar hiç zat öndürenok-a. Öndürýärmi? Bir zat öndürýän ýeri ýok alaň. Hiç zat öndürmeýän adamlar berginiň üstünden aýlyk alýandyrlar. Olam seniň berdik bergileň üstünden alýar. Senden-ä pul alýarlar, senem gorkuzýarlar. Muňa durum diýmeli wagt wagty gelip geçdem, ýöne halkymyz düşünmesi gerekdir. Bu gün böyle bolsa ertir mundan beter bolar, şonuň üçin halk aýaklanmalydyr. Muňa iň soňky nemesine geldi bular. Bolýar, sag boluň. Bolýar, sag bol. Arslan kardeş, buýur senden. Sag boluň. Serediň şu taýda az kärdeşlerimizem aýtdy-da şu tanyş gözleýär diýip. Hawa dogry şo bizde şu tanyşa ýatyrtyrypdyrlar-da. Men ildeşlerimize aýdasym gelip oturan ýeri şu problemalaryňyzy çözmek üçin tanyş gözläňiz-ä. Aslynda şu şu ýeri bar. Şu tanyşlaryňyzyň eli bilen problemalar dörediledi. Mine biziň durmuşymyzda her bir problema tanyşlarymyzyň eli bilen döredilip oturan. Indi şuny çözmek üçin şu tanyşlarymyza baryp edýän işiňi, işiňden eliňi çek, halka zyýan berip oturypsyň, halky garyplaşdyryp oturypsyň diýip şu zatlary ýaňky tanyş bilişleriňize aýtsaňyz şolar elini çekip bileni, ýaňky düşüneni elini çekerdi. Meni şu taýda şu hereketler ýurdy düzeltjek hereketlerdir. Ýa sözleriňizdir ildeşler. Şoňa ünsüňizi çekmek isledim aýratyn. Ondan soň bizem ýaňky Türkmenistan ýurdumyzda bir adam ýaly ýaşamak isleýän adamlar, öz ýurdumyzy ösdürmek isleýän adamlar, öz ýurdumyzda konstitusion gurluşyny dikeltmek isleýän adamlar, ýaňky öz ýurdumyzda bir halk bolup bir Millet bolup bir dünýä tanalyp ýaşamak isleýän adamlar bizerem. Bizerem ýurdumyza dönük däl. Ýa ýurdumyza bir haýyrlyk edenimiz ýok. O häzirki jenaýatker topar siz bize ýaňky biz dönük bolsak-da meselem ýaňky watan habarlaryňyzda çykaryp şular dönük diýip aýdyň. Görkezin halka aýan ediň. Hany birde kalýan çeken ildeşlerimizi çykaryp görkezip bildiňizä. Edil şonuň ýaly edip näme üçin watan dönügi diýen adamlaryňyzy görkezip bilmeýäňiz. Görkezin şony bize. Ýa halka açyklap-da aýdyp. Indi undan soň şu ildeşlerimiziň köp ýerde aldananlaryna ýeri bar. Ýani şu häzirki jenaýatkär toparyň dili bolup ýören, gulagy bolup ýören adamlaryň aldap ýören aldawyna inanadan ýeri bar halkymyzyň. Şu taýa bir üns çekmek isledim. O hem näme? Ýaňky bu syýasat diýip biziň halkymyzy uzaklaşdyrýarlar. Aslynda biz ildeşler syýasatyň içinde ýaşap otyrys. Bir, bularyň döreden syýasatynyň içinde ýaşap otyrys. Bunu men ýaş goşulmajak diýseň hem sen goşukly sen. Şonuň içinde ýaşady otyrlar. Çykjak bolsaň hem seni çykarmajak bolup otyrlar. Başga bir zat aýtjakdym, ünsüm başga ýere gitdi-de. Ýaňky şolaryň aldawyna gelmäň. Biz häzir bir Gibridni urşuň içinde bolanymyz üçin bu syýasat diýip biziň elimizden ýaňky watanymyzy elimizden alyp otyrlar. Muny edip oturan ýaňky ýalakalary zatlary bilip edip otypmy bilmin edip otypmy onçasyny bilem ýok. Elbetde köpüsi bilip edip otyrda o işlerini. Emma biz urşuň içinde ýagny gibridni urşuň içinde şu gije gündiz biz şu oýunlara gelmeli bir millet däl-de bir düşük oýunlaryna. Bir çagany aldalaýan oýunlar bu syýasata goşulma ýa bu syýasat bu diýip aldalan oturýan ýerimiz biziň çaga oýun oýuna getirilen ýaly bir oýun bu ildeşler. Ondan soňam ýene-de bir bir haýyş edesim geleden zat elbetde häzirki konstitusiýa işläni ýok ildeşler. Emma şuny okaň, öwreniň, çagalaryňyzy bilimlediň. Biraz bolsa hem bir konstitusion düşünje bolsun çagalaryňyzda. Gelejekde ne biziňki ýaly bolup bir aldalanmazlyk üçin ýa bir çekinmezligi üçin, hakyny bilmek üçin, ýaňky özüniň ne dereje bir adamdygyny, şahsyýetdigini göz ýetirmesi üçin bir konstitusiýany okaň, biraz bolsa hem bir altyapyňyz bolsun, kanuny tarapdan bilgi, düşünjäňiz. Şuny menä dogrusyny aýtsam kän özümde, özümiziňkilere hem kän aýdýan. Emma bahana tapyp berediler-de gepiň gysgasy. Şuny öwreniň ildeşler. Undan soňam seniň ogluň ýa gyzyň syýasata goşulypdyr diýip öýüňize baran adamlara ýa ene-atalara men şolara sag bolsun aýtjak. Bir näle diýsem size bir samimi bir ahlakly maşgala ekeniňizde ahlakly nesil ýetişdiripsiz. Bu işlere ýaňky ýurt meselesinde elini çermep gelen eken ogluňyz gyzyňyzdyr. Sag boluň munuň ýaly maşgalalary ýetiş çagalary ýetişdireniňiz üçin maşgalalar. Watanymyzy ýurdumyzy düşünen adamlar ekende siziň ogul gyzyňyz. We şolara diýiň, näme üçin syýasata goşulypdyr meniň çagam diýip. Bu döreden syýasatyňyzyň, alyp barotan syýasatyňyzyň içinde ýaşap otyr-a, bu siziňki politika däl-ä, bu bir adam ýaly ýaşaýyş, durmuş däl alyp barotanyňyz. Bu syýasat-a, şonuň içinde ýaşap otyr-a. Mene ýola çykyp, gaýyşnigi çürt etdirse, 20 manat ýa 40 manat pul para sorady. Şo siziň syýasatyňyzyň içinde ýaşap otyr-a, ýaşady otyrsyňyz-a diýip bir ýüzlerine basagaýyň şu ýa öýüňize baranlara, ýa şoň ýaly gorky salanlara ildeşler. Şulary aýdyn dedim, sag boluň biraz uzyn boldy. Hum, bolýar sag bol. Bolýar. Umyt kardeş buyur. Senden. Indi şu taýda aýaklanmak meselesi, birem gorkaklyk meselesine değinip geçdik-de, şu aýaklanma meselesine biraz açyklyk getireýin-de, öz düşünişim boýunça aýaklanmak, dogry aýaklanmaly, ýöne näme üçin, näme isläp aýaklanmagyňy özüň bilmeli-de, halkymyz bilmeli muny. Ýagny häzirki döwlet gurluşynyň ýoklugy, meselem, her bir pudagynyň çüýrükligi, ýagny döwleti başdan gurulmaly, prezidentlik, ýagny bir adamlyk režiminiň ýalňyşlyklary, muny parlamenter, ýagny köpçülik, halk tarapyndan ýöredilýän bir sistema getirilmeliligini isläp halk munuň üçin aýaklanmaly. Ýagny öz bir aýaklanmagyň bir sebäbi bolmaly-da. Sen bu zatlar üçin göreşmeli. Biziň nämemiz göreşimiz hem ýagny bu bu ugurda-da indi gorkaklyk gorkaklyk barada öz düşünjämi aýdyp geçsem, gorkaklyk şu şu wagty iki tarapda-da bar. Goşa dyrnak içindeki hökümet tarapda-da, halk tarapda-da bar. Muňa men Sapar aganyň şu aýdan sözüni goşup geçesim gelýär-dä. Hemişe öz gulamda seslenip duran bu sözüni goşasym gelýär. Eger sen soňky derejeli gorkak adam bolsaň, ýagny iň soňky derejeli gorkak adam bolsaň, hiç bolmasa muny edip bilersiň. Biziň kanallarymyza abone bolsaň, haçanda biziň kanallarymyzyň abone sany 100 müň we 200 müň bolan halatynda şu häzirki Goşa dyrnak içindeki hökümet özi gaçyp gider. Bu. I soňam kiçi toparlar bar, çagyryş edýän, aýaklanmana çagyryş edýän. Bular näme üçin şu taýda halkymyzy bir. Soňy görünmeýän ýola sokmak isleýärler. Bulara-da çagyryşlaryna-da halkymyzyň halkymyzyň-da dikkat etmesini isleýän-dä. Çünki bir elinde bir meýilnama ýok. Bir amaç ugruna näme esasy meseläniň bir adamlygy häzirki prezidentiňligini görkezip, ýagny şu sistema bilen şu kadro bilen dowam etdirmek isleýärler. Bu-da halk üçin hiç hili bir üýtgeşiklige ýol açmaz diýip pikir edýän. Halkymyzyň aýaklanma bir sebäbi bolup biler, bulam parlamenter sistem. Ýagny halk tarapyndan döwletiň ýüredilmegi üçin aýaklanma has dogry bolup biler diýip pikir edýän. Sag bol sözleriňize. Mhm. Bolýar, sag bol. Saňa ýakasyn. Parahat kardeş buýur. Sag boluň Merdan beý. Ýaňky men Eziz beýiň beren geçen soragyna özümçe jogap beresim gelýärdi. Näme üçin Merdan Muhammedowy ýakitdiňiz ogurlap? Oň näme zyýany bar diýýär. Türkmen halkyna aýdyň adam gerek däl. Merdandyr aýdyň oglan. Ýaş oglan. Etjek işini bilýän, hökümeti ýöredip biljek planlary bar, pikirleri bar, akyly bar, alym oglan ol, alym. Olar üçin aýdyň adam gerek däl. Näçe sany biziň bir bahana Sanjar wakasy diýip 2002-nji ýylda näçe aýdyňlarymyzy ýok etdiler. Aýdyňda adamlary ýok etseler, yzyndakylaryň özi gorkýarlar. Şo derejede düşünýärler. Adam ýetişýändir, badyr. Diňe Merdan däldir, kändir, Merdanlar kändir. Ine, oň üçin öz illeri bilen şony näme üçin edendiklerine özlerem düşünenok-da häzir. Daşoguzly Sambis oglanymyz bar, Süleýman Tursunbaýew. Ýeňilmeli. Nämiş? Ministriň ministriň oglumyşyn. Ministriň ogluna sen ýeňilmeli diýipdirler. Bolýa öldürdiňiz şol ogluny. Ol ýaňky şuň ýeňeni üçin öldüren ogluňyz ýaňky gazanda şol oglan näme edip bildi? Hökümet döwlet üçin, halk üçin ýa adyny galdyryp bildimi, ýeňiji bolup bildimi bir ýerde ýurt daşyna çykyp ýa welaýatlaryň içinde, Türkmenistanyň içinde bolup bildimi? Ana şony keýpine öldürdiler, keýpine ýaş oglany. Ýaş oglan gelejegini ýok etdiler. Oň deregine öldürdiň, ony öldürdiň, oňa derek ol oglanlar çyksyna ýokary. Dünýä belli bolsun-a. Oňňalak öňüni badak duran bolsa, Süleýman şoň öňüne badak atýar, şony ýeňse, beýlekileri ýeňip bilýän bolsa, çyksyn orta hany. Çykmady. Ýitip gitdi gaýta. Ýok bolup gitdi ol oglan. Biderek boş-boşuna ýaş oglanyň janyna gyýdylar hem-de Türkmenistanyň at-abraýyny ýere sokdular. Ana, şo pikirde Eziz beý. Aýdyň adam, çempion adam, güýçli adam gerekkä bulara. Sebäbi ol adamlar bolsa özleri ogullyk edip bilenok. Eden powiçilikleri bilinýär. Öň bulaň göti açylýar. Şoň üçin edýärler bular. Bulaň özi diňe bulaň özi edenini hawa seňki dogry gollaýan adamlar gerek muňa. Bulara jahyl adam gerek. Jahyl mankurt gerek. Jahyl gerek, mankurdam gerek. Aýdyň pikirlenip bilýän adam, garaşsyz adam, erkin pikirli adam gerek däl. Meniň düşünjemde şu zatda ýene üstüne ýetirin olanlar. Sag boluň. Bolýar, sag bol. Oguzhan kardeş, söz sende. Buyur. Sag bol. Şu rejim kimiň bähbidini işleýär? Halkynyň bähbidini işlemeýän bolsa, kimiň bähbidini işläp dur? Hä, şimdi bu soragyň jogabyny hem özüm bereýin. Rus imperiýasyna garşy işleýärler. Ine, biziňkide bardy ne, jaýym elimden aldy. Prezidente ýazýandyrlar. Bilem, ýogsa o çözmeli däl ol işi. Indi orslarda-da bardyr. Putine ýalbarýandyrlar. Suwumyz ýok, gazymyz ýok, urşy bes et. Biz uruşsyz ýaşajak. Ama ukrainlara seredip gör. Ukrainler ýalbarýan däldir. Ukrainler haçanda dize çökerler, şehidi, gahrymany, geroýy ölen wagty şonuň dize çöküp. Şony iň soňky ýoluna ýolçulyk edenlerinde dyza çöküp öňüne gül zyňarlar. Ana fark burdadyr. Bu ýerde farky bar. Ine biziň biz nemänem şoňa tarap ýönlendirýärler. Ýogsa biziň genetigimizde bular ýaly ýalbaryp bir düşünje ýokdy. Ýöne şu düşünjäni sokup barýarlar şu wagt. Şu prezident aýtsaň, prezident çözýärmiş. Şony güýçli görkezjek bolýarlar. Hmm. Aslynda güýç ýok. Güýç halkdyr. Ine Amerikada protest boldy. Nätdiler impeachment diýip gygyrýarlar. Näl Trump gerdi yzyna dönendir görseň. Hany Zelenskini maskara edip indem bolsa nädip ana halk güýçli bolanda, halk düşünjeli bolanda şolar ýaly bolýandyr. Biziň halkyňam düşünmesi gerekdir. Duşmanyň kimligini bilmesi gerekdir. Duşmanyň kimligini bilmeli öňcelik bilen. Şoňa nähili edip söweşmeli. O duşmanyňam bar-a, ýokarky sistemanam kim saklap otyrlar. Onuňam köki şu ýurduň içindäki uçastkowoýlar, polis işgärleridir. Şo ýokarkyň köki şolardyr. Şolary şolardan başlasaň, şonuň özi guraýar. Sebäbi şoň köküni çapýaň. Agajyň köküni çapsaň, guraýandyr. Edil şolaram şoň aýagydyr. Şuňa halkymyz düşünmesi gerekdir. Indi şony şu wagt şu režimi aýakda saklap duranlar şu polis işgäridir. Polis işgärler aýakda saklaýar halky gorkuzyp. Şuňa düşünmesi gerekdir halkyň. Bu režimden ýok etmeden bize ýaşaýyş ýok. Biz bundan dynmaly. Bolýar sag boluň. Bolýar sag bol. Salam Eee Arslan kardeş söz sende. Could there be Sag a boluň little pill, a Meýdan supplement? kärdeşim. Şu halkymyza ýene bir gezek aýdasym geledi. Şu bu syýasat diýip bizi oýna getirýärler-de, şu oýunlaryna gelmäň. Ýaňky ýurt meselesinde Başga birileriniň isleýän zady bar biziň ýurdumyzy goramazlyk. Ýagny bizem ýurdumyzy bizden nädip ýurdumyzy goratmazlygy olar gazanýarlar. Ýagny bu syýasat bu. Muňa garyşma bu boş ber diýip ýagny ýurt gorak meselesinde bizi uzaklaşdyrýarlar şeýdip. Şo oýunlara gelmäň. Ondan soň hem Ýa dogry sorap geçdiler-de ýigitler. Aýdyňlarymyzy näme üçin ýok edip durlar? O kimiň işine ýaraýar? Bir ýurduny ösdürmek isleýän adamy näme üçin ýok etdirilýär şo ýurduň adamlarynyň eli bilen? Bu Aňky dogry aýdyp geçip otyr. Orus imperiýasynyň sömürgesinde bolanymyz üçin bize ýaňky ýurdumyzy goratmajak bolup eýe çykmasyn şular ýurduna baýlygyny biz sömüreli diýip bizi şo bu syýasat diýen oýnuna getirýärlerde. Soňam ýenem bir zat diýesim gelende seredip otursaň biziň bolşumyza uly il ýurt bolup ýurt derejesinde-de inanyň biz bir ýaňky bir birini satyp bilýän bir millet bolduk. Ýaňky dünýäde birinjiligi şu orunda biz aldyk diýsek hem ýalňyş bolmady. Mene şeýde şeýle pikir edýän-de. Bir birini ýakyp, ýok edip, satyp, aýagyna badak goýup, çiliş berip, ýene näme edip, garaz Bir-birine ýamanlyk edip bilýän millet biz bolduk. Oýam başgalaryň oýuny bir-birimizi biziň bir-birimize garşy goýup uruşdyryp alyp baryp otan syýasatlary-da başgalaryň isleýi, başga bir milletiň hyzmatyny edip otyrys. Şu oýunlaryna gelip ýa-da Bizden başga neme şu arada görüne yok. Bir-birini satyp bilýän millet. Ýa bir-birini nähili diýsem e, garaz dünýede nähili ýamanlyk bar bolsa bir-birimize edip bilýän biz olduk. Şo millet biz olduk da ildeşler. Şuny görşeýin dedim sag boluň. Ýok. Neme-de sistema halky ahlaksyzlyk derejesine getirdi da şondan bolýan bolmaly. Parahat kardeş buyur. Sag boluň Merdan bey. Ine Arslan bey gaty gowy temaga dek geçdi. Eee gorkuzýarlar halky milisiýalaryň üsti bilen ýa-da polisleriň üsti bilen. Polisleriň üsti bilen gorkuzýarlar esasy ştada her obalarda, şäherlerde öz içimizde şuwulçylar bardyr, şuwulçylar. Şolaryň üsti bilen edýändirler bu zatlary. Myş-myş ýaýradýanam şolardyr. Seň gepiňi oňa aýdyp, eltip aýdyp berýänem şolardyr, şuwulçylardyr. Halk muň üçin näme etmeli? Gürrüň etmeli. Diňe hakykatlary gürlemeli. Hakykatlary gürlemeli. Diňe öz arasynda pikir alyşmaly. Ol oba arasyndaky o planyň gyzy gaçdy, planyň gelni aýrylyşypdyr, oňa gürrüň etmeli däl. Hökümediň gürrüňini etmeli. Näme kemçiliklerimiz bar? Näme kim näme üçin biz e, şuňa baý ýurtda ýaşap ýörkäk, ýurt daşynda çagalarymyz sergezdan. Öz öz ýurdumyzda näçe ýaşap bilemzok. Niräk gidýär gazyň puly, toguň puly diýip gürleşmeli. Häzir orus gazymyz ine diýen ol hakyky alyp dur. Bi şuwulçylaram, polislerem kime gulluk edýänini bilenok. Özüne duşmançylyk edýär, özüne. Halka diýýärmikäm, ýerinden aşakdaky watandaşa diýýärmikäm diýýär, ýok, sen özüňe edýäň, özüňe dost. Bir aýdyň adam aýdyňlansa, pikirleri pikirini jemlese, şol adam ýeke özi aýdyňlananok, senem aýdyň, senem baý edýär, senem garaşsyz öz başdakylar çykarýar, senem. Senem şu halkyň içinde. Iki sany adam aýdyň adam orta çykyp öz pikirini öwredip akylly başly bir obany öňe äkitse şol obada näçe sany jahyl bar. Şolam şoňa degişli. Şolam geçip gidýär. Şolam aýdyňlanyp gidýär onsoň. Aýdyň adamlary ýok etmek diýmek, seň özüňi özüň öldürmek diýmekdir, watandaşlar. Polis işgärleri, MHM işgärleri, prokuratura işgärleri. Aýdyň adam garşy bir söz aýtsaňyz, özüňiz aýtdyňyzdyr. Özüňizi ýok etdiňizdir. Muny düşüniň. Siz öz aýagyňyza pal turýaňyz, öz gelejegiňize, öz çagalaryňyza pal turýaňyz. Muny bir görüň, açyň gözüňizi indi artyk. Şeýdip, şeýtmek bilen siz öz garaşsyzlygyňyzy gazanarsyňyz. Häzirki ýagdaýyňyzda siz öz bähbidiňizem däl, orsuň bähbidi, Putiniň bähbidi. Orsuň bähbidini iş edýäňiz siz. Halkyň üçin ýekeje adam ýekeje iş edeňok. Bir köpüklik girdejiň ýok halk üçin, özüň üçin. Diňe Putin üçin, ors üçin edýäňiz. Muny bilip edýäň, bilmän edýäň, ony gyzyklandyrmaýar. Bilmän etseň diňle. Pisleme habarlary diňle, hemme zat şunda bar. Erteki gün siz hem jogap berjeksiňiz. Siz hem goşuljaksyňyz. Halk baýasa siz hem baýaňyz. Halk garaşsyzlyga çyksa siz hem garaşsyzlyga çykýaňyz. Siz çagalaryňyz hem çykýar garaşsyzlyga. Diňe şu ýerdäki Merdan beý, Umyt beý däl. Siz hem çykýaňyz. Obada bir adam baýasa, ýanynda näçe adam baýadýar ol? Işe iş tapyp baýasa näçe adama iş berýär? Men häzir öz zawodym, fabrikam bolsa ýeke özüm işledip bilemok zawodymy. Nädip 10 adam, 15 adam işledip bilýän. Şona seňem çagalaryň bar, seň aýalyň, ogluň, gyzyň bar. Şoňa düşün. Öz aýagyňy özüň paltyrýaňa düşün. Onsoň bu halkymyza aýdasym gelýär-de. Öz içiňizde o üýşmeleňlerde öňem aýdypdym, ýene aýdaýyn. Gürrüň ediň watandaşlar, gürrüň ediň. Gürrüňde, sözde bir güýç bardyr. Dogrulary gürläň, dogrulary. Hiç birek-biregi aldamaň. Birek-biregi aldamak özüňi aldamak diýmekdir. Özüňizi aldamaňy goýalyň. Özümizi aldamaňy goýalyň watandaşlar. Öňe seredeliň. Aýdyňlanalyň. Men men orta bilimli. Men ony gutardym, okamadym. Ýok, bahana eder ol. Sen aýdyň adam diňle. Özüň bilýärsiň näme diňde dogry, näme diňde nädogry. Şol zatda diňle. Aýdyň aýdyň aýdyňlanmaga çalyş, gürrüňleri diňle. Kim alýar, kim alanok şony düşün biljek bol. Analiz etmäni bil, analiz etmäni. Her bir gürrüňi. Onluklar dörediň. 10 adam, 10 adam, 8 adam, 7 adam öz pikir berip, alşyp, değişip, bilişip bilýän tanýan adamlaryňyza. Onluklar dörediň. Köpçüligiň içinde. Wagyz doga dilemäň däl, wagyz ýok zatdan, ýok zatdan dileg diläp Allahdan dilemäň däl, şeýdip özüňe ynanyp dogry gürläň, gazanarsyňyz. Hany watandaşlar sag boluň. Maňa aýtjaklarym şular. Bolýar, sag boluň. Wagtymyz amma bir sagada golaýlapdyr, kärdeşler. Aziz kardeş, buyur. Sag boluň. Hawa, menem jemlesek nähili bolarka diýjekdim. Gysgaça aýtjak. Görüjilerimizem, watandaşlarymyzam uzyn bolsa kän görmek neme bolýar diýýär-de. Türkmenistanda YouTube etmän üçin. Aýtjak zadym ýaňy Oguzhan kärdeşim aýdyp geçdi maňa. Neme bize. Halkyň esasy şu güne düşmesiniň sebäbinde ýa-da gorkynyň esasy sebäbi miliseler, polisler diýjek boldy-da, ýani diýdi daha dogrusy. Men ol neme bilisi bilen ylalaşamok. Asyl günäkär bolanlar häzir Parahat hem aýdyp geçdi. Halkyň özüdir. Halkyň özi özüni gelişdirmesi gerekli. Olaryň hem elbetde paýy bardyr. Ýöne her gorkuzandan-da gorkup ýörmek dogrumy diýen sorag barda. Şony aýtjakdym gysgaça. Gorkuzsalar sen gorkubermelimi diýýäňmi? Hawa, gorkuzandan gorksaň o nälik bolar? Bizde gork onda diýer-ä. Bolýar, sag boluň. Bolýar, sag bol. Arslan kardeş buýur. Mikrofonyň ýapyk. Bagyşlaň görmen neme. Serediň menem şu güýç ulanyjy ýurdumyzyň içindäkilere aýdyp geçesim gelýän bir zat barda, öňem bir aýdyldy. Şu güýç ulanyjylar siz öz ýurduňyza ýamanlyk edip dursuňyz. Başgalaryň oýnuna gelip. Siziň doglan topragyňyzy ýurduňyzy ösdürip biljek aýdyňlary öz eliňiz bilen ýok etdirip durlar bilýäňizmi şony? O siziňem gelejegiňizi düşünip alada edýän siziňem aladaňyzy edip duran aýdyňlary siziň öz eliňiz bilen ýok etdirip durlar. Onsoň yzyndanam siz aýdýaňyz neme diýip, ýani Amerika hemme dünýäniň ýer ýüzünde bilimli bilimli adamlary özüne al äkidedi, özünde toplydy, özünde ýaşadady diýip. Siz öz içiňizdäki çykany ýok edip otyrsyňyz. Gelmäň oýunda başga milletleriň. Biz başga milletiň oýnuna gelemiz ýok, biz öz ýurdumyzy ösdürjekde. Siz oýuna gelen siz bolduňyz. Sag boluň. Bolýar, sag bol. Hmm. Menem iki agyz soňunda bir e, belläp geçeýin. Şöyle e, halkymyzyň e, elbetde derdini bir ýer aýtmaly, e, ýöne e, häzirki kanunsyz gelen e, häkimiýet başyna gelen terror topara ýüzlenmeleri näre nädogry diýip menem şöýleräk düşünýän-de. Sebäbi olar halka bähbitli bolsun diýip gelmedik, ýaňky aýdyp belläp geçişiňiz ýaly, Rus imperiýasyna, ýagny galyberse öz jübüsine, öz bähbitleri üçin işleýän ýa-da işleme, işlemäne, ýagny meňzeşlik görkezýän bir topar. Onsoň ýaňky kardeşleriňiň birem belläp geçdi, ýagny kanun bolan ýagny döwlet bolan ýurtda döwlet gurluşy bolan ýerde konstitusion gurluş bolan ýerde e, döwlet e, alym alymlaryny bilgili adamlary ýurt daşynda özünde ýok bolsa özünde azlyk etýän bolsa e, näçe garşylygynda durýan bolsa ýurt daşyndan gelýär içinde e, özünde öz ýurdunyň bähbidine ulanýar, e, ýaşadýar, olaryň hukuklaryny goraýar. Ýöne döwlet gurluşy bolmadyk ýerinde, ýagny anarhiýa bolanda, e, edil biziňdäki ýaly Türkmenistanda e, ýagdaý bolanda alymlar, bilgiler, e, aýdyň oglanlar, gyzlar uzaklaşdyrylýar, ýagny halk bilen şol adamlaryň halk bilen ara baglan baglaşma bolmaz ýaly ýagdaýa getirýärler. Ony her tüýsli ýagdaýlar bilen ulanýarlar diýip düşünýän-de. Bolýar. Kardeşler söz aljagyňyz ýok bolsa sag boluşup bileris. Oguz ili, Oguz ili esen bolsun. Size-de kardeşler wagt tapyp, ýagny öz watandaşlyk, öz ýurtdaşlyk borjuňyzy ýerine ýetirip geleniňiz üçin taňryýalkasyn aýdasym gelýär. Sag boluň. Görüşýänçäk.